Daşary ýurtdaky musulman doganlarymyz Türkiýeden, Russiýaden, Almandan, beýlen-şeýlen biz bilen habarlaşýarlar. Onsoň biz olara wagty keşi Sefey apparatymyzyň linkini iberemizde, olar aýtýarlar, Ahun aga, bi seň iberen linkiňi Google-iň üstünden, Chrome-yň üstünden awazalykda bize açyp berýär. Ençemede sen post goýupdyrsyň, wideo goýupdyrsyň. Ýöne biz olakam bir kynçylyk bar, o-da näme, sen şu wideolaryň eteklerine diýýär, şu gürrüň nämäň hakynda? Şu wideo näme hakynda sen ýazyp goýupdyrsyň, o-da arap hatynda bolanlygy derekli, fars dilinde bolanlygy derekli, biz şony düşünip bilemzok, okap bilemzok. Oňam ençeme gürrüňiň arasynda haýsyň gulak asmaly, näme hakynda gulak asmalydygyny bilmän durşuny näme etmeli? Dykgat musulman doganlar! Google-iň üsti bilen ýa Chrome-yň üsti bilen biziň Safari apparatymyza geleňizde, şu biziň wideolarymyzyň öňünde, eteginde şo wideoň açyklamasy bir mugdar ýazgyl-da, şolaň perwodini, terjimesini düşünmeklik Google-iň öz üsti bilen beter aňsat edildi. Dykgat ediň nälekem gözde mobaýlyň iňki depesiniň gözde sol tarapyny hal elekem üç däne nokta bar şony urýas nälekem gözde bir däne ol okan sepsi açyldy. Inçeme ýazgyly zatlar bar başagaý bolup durmaly däl. Depedäki bilen işimiz ýok etekden bäşlenjini basmaly. Dykgat ediň gözde nälekem birlenjide ikilenjide üçlenjide dördlenjide şu bäşlenji fars dilinde terjime ýazgyly perwot diýen manada. Inälekem şuny urduk Näme geldi inälekem? Ýa bolmasa etegini gözle, mobaýlyň etegini gözle, ýa sol tarapyny gözle, inälekem ýene bir üç däne nokta bar. Muny urýas, inälekem urduk. Näme geldi? Üç däne guzine, üç däne basylgy ýer, basmaly ýer geldi. Şoň haýsy birine basmaly? Iňki defektine basmaly. Ki muhtelef diller diýip aýtdygy. Zaban haý muhtelef gelýä. O mana ony iňlisi dilinde başga bir zat diýip aýdar, başgaki dilde başga bir zat diýip aýdar. Şony basaňda inälekem gözle basdyk. Ençeme diller hatda farsy ýazgyly zatlary ýa iňlisi ýazgyly zatlary ýa haýsy bir dilde ýazgyly zatlary şony türkmençe-de ştada bize şu suratynda şony perewod edip-de terjime edip-de bize şol goýlan postlar nämäň hakynda näme hakynda gürrüň beripdir şu zady biz inşallah açyklap berjek.